Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy raýatlaryň ýurda erkin girip çykmagyny berk gödäwçilikde saklaýar. Munuň bilen baglylykda käbir raýatlaryň sebäbi düşündirilmezden ýurtdan çykarylmaýanlygy barada şikayetlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Bu habarlaryň fonuny Azatlyk Radiosyna gelip gowuşan hatda aýdylmagyna görä, Türkmenistanly bir gelin ýanwaryň başyndan bäri 3 tapar ýurtdan çykmaga tynanýar. Hatyň mazmunyny aýdylmagyna görä Aşgabatyň halkara aeroportuna migrasiýa gullugynyň işgärleri her saparyny onuň ýoluny baglaýar, ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýär. Ol martyň başyna migrasiýa gullugynyň bir işgärine köp mukdarda para berip ýurtdan çykmagy başarýar. Bular barada wakany başdan geçiren geliniň goňşusy Azatlyk Radiosyna 7 martda iýeren hatyna gurrun berdi. Okuyucu iýeren hatyna wakany başdan geçiren geliniň adyny, onun we özüniň ýaşaýan ýerini aýan etmekden saklanýar. Goňşusynyň sözlerine görä ýurtdan para berip çykan gelin Aşgabatdan Istanbula gitmek üçin ilki başda 2 aýlap paýtagtyň aeroportuna barýar. Goňşym 2 aý bäri Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtarylýardy diýip okuyucu hatyna ýazýar. Eýäm 3 gedek bilet ýygyna tapşyrylypdy diýip ol gurrunga dowam edýär. Migrasiýa gullugynyň işgärleri 3 taparda da gurrun edilýän raýatyň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýär. Onun goňşusynyň maglumatyna görä ähli synanşyklary başa barmadyk gelin ahyr soňy daýdasynyň üstü bilen Aşgabatyň şäher migrasiýa gullugyndan tanyş tapmaly bolýar. Okuyucunyň hatyny aýdylmagyna görä ýolu baglanan gelin ýurtdan çykmak üçin migrasiýa gullugynyň işgärine $1100 para berýär. Bu mukdar täze manatda 20.000 manat il arasynda giňden ulanýan köne manatda 120 milyon manat bolýar. Parany alan migrasiýa gullugynyň işgäri oňa haçan sagat näçede haýsyr ise bilet almalydygyny tapşyrýar. Ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredilen raýat aýdylan edýär. Aýdylan güne we sagada bilet alýar. Şeýlelikde martyň başyna ýurtdan çykmagy başarýar. Onuň goňşusy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna beren maglumatyny ýurtda giň aýran para we korrupsiýadan şikayet edýär. Ýurtdan çykmagy başaran goňşusynyň häzirki wagtda Istanbulda iş gözleýänligini habar berýär. Azatlyk Radiosyna Türkmenistanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşyp waka boýunça nähildir bir derňe bu işiniň gozgolanyny ýa däldigi barada maglumat almak mümkin näl. Türkmenistanyň gazanç gözlegine daşary ýurtlara çykýan raýatlarynyň arasynda daşarda da dürli kynçylyklara sebäp bolýan raýatlara duş gelse bolýar. 6 martda Azatlyk Radiosy bilen hem telefon arkaly hem elektron hat üstü bilen habarlaşan Türkmenistanly Bagtul ýurtdan iş gözlegine Türkiýe gaýdanlygyny, ýöne dokumentler bilen bagly problemalar sebäpli Türkiýeden çykyp gaýdyp Türkmenistana dolanmazlyk üçin martyň başyndan bäri Baku aeroportuna kösenýänligini habar beripdi. Ýurtda ykdysady kynçylyklaryň agyrlaşmagy bilen gazanç gözlegine ýurt raýatlary gelip gowuşýan habarlara görä köpçüliklerin ýurdu terk etmäge synanýar. Ýöne häkimetler olaryň erkin ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredýär. Meniň dogonumyň deporty ýok, emma sebäbini düşündirmezden migrasiýa gullugynyň işgärleri onu Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtarýar, Türkmenistandan çykarmaýar. Adamsy Türkiýe gitdi, özüni ýurtdan goý bermeýärler. Siz kömek edip bilmeýäňizmi diýip beýleki bir okuyucu 7 mart günü Azatlyk Radiosyna iýeren hatyna ýazýar. Ýollary baglanýan raýatlar çykalygy gözleýär, kömek soraýar. Azatlyk Radiosy ýurt raýatlarynyň bu meselede duçar bolýan kynçylyklary barada ýurtdan gelip gowuşýan maglumatlaryň esasyna ýygyderli habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri raýatlaryň ýüzbe ýüz bolýan şeýle problemalaryny resmi derejede boyun almaýar.